Salam mehriban dostlar. Görüşmez ýalyk, şular ýalyk canly depreklerde ýakynda bäsleşik esasynda täze ýazyk edilýär. Kime gyzykly bolsa, kim şu bäsleşige gatnaşat gelýän bolsa, canly depreklerde özüni görkezeti gelýän bolsa, aşagdaky goýjak telefon biligimiz bilen habarlaşyp bilýäňiz, bäsleşikde hemmäňize üstünlik arzu edýär. Özüme gepleşikde bolýan, ýöne halipalan ýanyna bolýan bäsleşmek, sizem bäsleşige çagyrýan, hemmäňize de üstünlik arzu edýän oglanlar janyny sag bolsun.